Bid'at diýmek näme? Dinne, Kur'an we sünnetde, ne sahabada asly bolmadyk halatyny soňradan insanlaryň sogap galanmagy üçin dine ýönken zatlary, täze özleriniň tapan zikirleri, özleriniň tapan dinne asly bolmayan özlerçe oýlap tapan, toslap tapan namazlary, özlerçe oýlap tapan orazalary, misal üçin käbirler oraza oýlap tapypdyr, näme diýe etýem bok diýe şey diýip oraza tutýar. Ya musulman diýip görünmek içinde başyna edýänler. Hristiýandan kıyalagadı. Oşun İslam'a ýönkäpdirler. Ya Peygamberiň doglunyny bellemek, ya sahbeler sahabalyň öleniňi bellemek ýalakka. Şoňa meňzeş Kur'anna we sünnetde we sahabada, ýani gysgaça şeriatda dinne asly bolmadyk halatyny soňradan insanlaryň sogap mukadip, sogap gazanjak diýip özleriniň oýlap tapyp, toslap tapyp dine ýönken zatlary. Näme diýilýär? El bid'a, bid'at. Sünnetiň tersi näme? Bid'at.